Ene biz yerleşen mehmanhanamızda günörtan çağını 5 barmak taamynyň taýarlanyşyny size görkezmek isleýär. Elbetde 5 barmak Gazak halkynyň milli taamydyr. Ona näme gelin 5 barmagyň taýarlanyşy barada tutlatlar bilelim soňra bolsa günörtan çağı bu ýerde dörjük toparmaz bilen naharlanyp şähere çykyp seýahatyna dowam eder. Добрый день. Günüňiz haýyrly. Biz häzir biziň Winham Garden in Astana mehmanhanamyzyň täze restoranyna ýerleşýär. Biziň restoranymyzyň ady Tengri diýip atlanyrlar. В данный момент мы находимся в новом ресторане. Ресторан называется Тенгри. И сегодня мы покажем вам, как мы готовим национальное блюдо бишбармак. Это непосредственно казахский. Häzir men size 5 barmak milli naharymyzyň taýýarlanyşyny görkezmekçi. Bu Gazak milli tagamdyr. Ine bu ýerde etten taýýarlanan çorba, gaýnatma. Biz muny ýaş malyň etinden taýýarlaýar. Häzir et bilen ýer almany bilelikde suwda gaýnadyp alarsyn. Beş barmak milli tagamda ýene-de esas gerekli zatlaryň biri aw undan taýýarlanan hamir. Hamiri ýuqujak edip ýaýýar. Немножко подсушиваем. Ine şular ýaly görnüşdi. Bir azajyk ýaýlan hamiri gatatýar. Etimiz eger ýaş malyňky bolsa, 1,5-2 sagat gaýnatýar. Aşagynak ot pes bolmalydyr. Bizde ine şular ýaly agaç tabagy bar. Hemişe biz 5 barmak naharny şoňa salyp saçaga alyp berýär. Bu bolsa gaýnatma, şorba. Bizde Это atlanyrşy soğanly duz. луковый, называется туздук. Gazak milli tagamlarynyň köpüsiniň esasy etten taýýarlanýar. Iň bir giň aýran milli Gazak tagamy 5 barmakdyr. Ol täze eti gaýnadylyp taýýarlanýar. Yumşadyk ýaýlan hamyry suwat pişirilýär. Tagamyň ýany bilen gaýnatmanyň ýagyna buglanan soğandan we gök önümlerden goýulma alınıp berilýär. Gadim döwürlerde bu milli 5 barmak tagamny 50 ýyl üçin 5 barmak diýip atlanyrlyktır. Теперь наше Bizim блюдо 5 бишбармак barmak milli готово. naharymyz taýýar. İştäňiz açyk bolsun. Mehran tamaşaçylar, ine biz häzir günörtan çağına Gazak milli tagam bolan 5 barmak bilen naharlanyp otyr. Elbetde naharyň tagamlary daýdanmyzda ýani Aziýa halklaryna mahsus bolan etten taýýarlanýan, hamir bilen bilelikde taýýarlanýan naharlara mahsus tagamlar. Her bir ýurduň milli tagamlary bilen gyzyklanýan bolsaňyz, onda biziň seýahatymyzyň inniki geljek sanlarına da tomaşa ediň. Biz size dünýä döwletleriniň milli tagamlary şol sanada öz ýurdumyzyň milli tagamlary bardy size gurulmalar. Onda mehman tomaşaçylar seýahatymyzyň izgiderligine dowamlygyna tomaşa ediň.